Köp insan yüzüne düwürtük, deri uğramagy, gyzaryklyk we tertipsiz deri renkel meseleler bilen garşylaşyp bilýändir. Bu görnüşdäki deri hastalyklarynyň näme sebäpden döreýänligini bolsa, müňlerçe ýyllyk Hytaý we Ayurveda lukmançylygynda ulanylýan yüz kartasyny bilmegimiz gerekdir. Maňlaýymyzdaky ýyzlar inçiçege we peşe haltasynyň täsiridir. Stres we uýkusuzlyga hem bagly bolup bilýändir. Gaşlarymyzyň sağ tarapyndaky çydyklar we ýagyrtlar gaharyaly duýgularymyzy yeňip bilýänligimizi görkezär. We Hytaý lukmançylygynda bolsa, güýçsiz bagyr funksiýonuna hem bagly bolup bilýändir. Gaşlarymyzyň çep tarapyndaky çydyklar we ýagyrtlar bagyr we dalagyň işleşine değişli meseleler hem görkezär. Göz atyndaky çeşler güýçsiz böwrek funksiýonlaryna hem bagly bolup biler. Eňek we agzymyzyň töweregindäki düwürtükler, köpeliş ulgamyzdaky deňsizlik, uluçege, ýogynyçege we aşağıdandaky meseleler sebäpli döreýänligi aýdylýar. Hakiki odalygyň siri duýgy, fiziki we akyl höküminde içimizde döreýändir. Sagdyn bir durmuş, gowry ýürek, açyk bir düşünje bilen deňeşdirip boljak bir odalyk ýokka diýen. Hakiki odalyk isleýän bolsak, onda durmuşdaky maksadymyz we niýetimiz has bolmalydyr.